Farabdaky mektep binasynda dören ýangyn öçürilen wagty ýangyn söndürjüleriň biri yaralandy. Adatlyk radiosynyň habarçysyna Liwap welaýatynyň Farab şäherindäki 1-nji orta mektebiň binasynda bolan ýangonyň käbir jikmejiklerini anyklaşdyrmak başartdy. Onuň maglumatlaryna görä ýangonyň netijesinde binanyň köp bölegi weýran boldy. Ýangonyň dören ýeriniň ýyladyş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagynyň iki gödökçüsine karşı geleňsizlik boýunça jenaýat işi gozuldy. Şeýle-de odalan mektebiň okuwçylarynyň Farab şäherindäki beýleki mekteplere paýlanýandygy we molimleriň tölegsiz zähmet ruhsatyna iýerilip bilinjektigi habar berilýär. Adatlyň Liwap welaýatynyň habarçysy Farab etrafyndaky çeşmelerine salgylanyp, ýangonyň 11-nji dekabrda ýary giýje başlandygyny aýtdy. Ýangony 4 saat geçen soň 12-nji dekabrda ýerden söndürmek başartdy. Ýangyn öçürilende ýangyn söndürjülerden biri yaralandy. Habarçymyzyň çeşmesi ýangonyň mektebiň kotelnasynda, ýagny ýyladyş üçin bu gadanlarynyň ýerleşýän otagynda gadyň sızmagy netijesinde başlanandygyny aýtdy. Deslapky maglumatlara görä 11-nji dekabrda şenbe güni kotelna gad aktyrmak besedildi we ýyladyş gadany öçürildi. Ýöne şenbe güni bolan soň kotelnada gözegçi işgärleriň hiç biri ýokdy we gad klapany açyk galdy. Bir näçe sagatdan soň gad gaýtadan aktyrylyp başlandy we onuň sızmagy netijesinde ýangyn döredi. Kotelnada benzin, elektrik generatory we elektrik nasosy bardy. Olardaky benzin odalyp ýangonyň çalt ýaýramagyna sebäp boldy diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä ýangyn bilen bagly jenaýat işi gozuldy we mektebiň kotelnasynyň iki işgäri tutsak edildi. Olar geleňsizlikde aýplanýar. Çeşme ýangonyň netijesinde mektep binasynyň agla we böleginiň weýran bolandygyny hem aýdýar. Mektebiň üçegi doly ýandy we sınıp otaglarynyň köpüsine ziyan ýetdi. Munyň bilen baglykda mektebiň okuwçylary Farab şäherindäki beýleki mekteplere paýlanýar we molimleriň tölegsiz zähmet ruhsatyna iýerilip bilinjektigi habar berilýär. Mektep binasy weýran boldy. Ol ýerde okuw prosesini dowam etdirmek mümkin däl. Sişenbe gününden başlap 1-nji mektebiň okuwçylaryny wagtlaýynça beýleki mekteplere paýlaýarlar. Bular 2-nji we 3-nji orta mektepler. Mektep binasy dikeldilen döwürde molimleri tölegsiz zähmet ruhsatyna iýermek meselesi hem ara alınıp maslahatlaşylýar. Biz onlarça molim we mektep işgäri barada gurrun edilýändigini bellemelidir diýip çeşme nygtady. Bu waka barada 12-nji dekabrda Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp, yerli häkimiýetleriň 14-nji dekabra çenli mektep okuwçylary uzaldylan dinç günlerinden gaýdyp gelýänçe ýangonyň netijelerini ýok etmäge synanşýandygyny ýazýar. Türkmenistanda bu ýyl bir taraplyk güni ýekşenbe gününe gawat gelen üçin 13-nji dekabr duşanbe güni iş güni däl diýilip oglan edildi diýip neşir anyklaşdyrýar. Farabyň mektebinde dören ýangyn barada ilkinji bolup Türkiýedäki türkmen migrantlary habar berdiler. Olar sosial ulgamlarda Farab şäherindäki 1-nji orta mektebiň binasy da aýdylýan jaýyň odalýandygyny görkezýän videonu çap etdiler. Soňky bir näçe aýyň dowamında Türkmenistanda ýangynlar barada habarlar iýdigderli peýda bolýar. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri ýurtda bolýan helakçylikler barada hiç haçan habar bermeýärler. Türkiýanyň Istanbul Üniversitetine ýokary bilim alýan Türkmenistanyň student 32 ýaşly Kemal Ahmedýew Istanbulyň Fatih etrawyna ýerleşýän kwartirasyna ölü tapyldy. Türk medeniýeti Suud medisina barlyk netijelerine salgylanyp studentiň ýasamarakdan zäherlenip ölendigini habar berýär. Son dakika.com habar saýtynyň maglumatyna görä 9-njy dekabrda merhum dostlary bilen özüniň dogulany gününi belleýär. 33 ýaşa adam Hasan Türkmen raýaty anyny Istanbuldaky ýaşaýyş jaýyna ölü tapylýar. Türk medeniýetine görä merhumyň birlikde ýaştoý bilen dostlary ertesi gün ondan habar alyp bilmeýär. Munyň ýa-da olar ýagdaý barada polisiýa habar berýärler. Polisiýa işgärler ýangyn söndürjü gulluklaryň kömegi bilen merhumyň öýüne girýär. Türkmenistanly raýatyň jansyz bedeni onuň ölüminiň sebäbini anyklamak üçin Türkiýanyň Kadyýet edarasynyň ekspertiza gullugyna tapşyrylýar. Suud medisina ekspertizasy studentiň ýasamarakdan ölendigini görkezýär. Mundan ozal 2020-nji ýylyň martyna Türk medeniýeti Türkiýede ýaşaýan 60 töweregi Türkmenistanyň ýasamarakdan ölendigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet mediýasy Türkiýedäki Türkmenistanlyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada habar bermeýär. Türkmenistanyň Mary welaýatynda polisiýanyň ýylaty gözegçiligi ýene-de güýçlendirildi. Welaýatyň dürli ýerlerinde öýsüz öwdarsyz dileg edýän we çilim çekýän raýatlary şeýle-de gara maskaly awtolog sürüjilerini tutmak üçin reýtler geçirilýär.
Son günlerde marda avtolog sürücüleri yollarda polisiýanyň gözükçülüginiň güýçlenmegi bilen ýüzüýüz boldular. Bu separ yerli polisiýa sürüjüniň gözündäki maskanyň rengi bilen gyzyklanýar. Ak ýa-da açyk gök medisina maskalaryndan başgasy şol sanda gara reňkdäki maskalar şeýle hem matadan dikilen maskalar gadagan edilýär. Maskanyň rengine bolan talap tügür sürýänlere de degişlidir. Bu arada 13-nji dekabrda Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylary gurrun berdiler. Düzgün bozanlar ilkinji gedek duýduruş alýarlar. Ikinji we soňky gedeklerinde olaryň tutsak ediljekdigi duýdurulýar. Şol wagtyň özünde de Mariýanyň ýaşaýjylary bu talap barada diňe polisiýa tarapyndan tutulan wagtynda bilip galýarlar. Bu düzgün barada köpçülüge resmi taýdan habar berilmedi. Üstesine polisiýa bu buyruk barada ilaty dilden habarlaýar. Şu günler marada maskasynyň rengi sebäpli tutulan avtolog sürüjülerinden başga da polisiýa tarapyndan öýsüz adamlar dilekçilik edýänler, serhoş we çilim çekýän adamlar tutulýar. Olar köpçülikleýin owa hojalygy işlerine uğradylýar. Kanuny we tertip düzgüni bozanlar dürli administrativ jenaýatlar üçin tutulanlar şol sanda wagtynda aliment tölemedikler hem ten satmakda günäkärlenip jogapkärçilige çekilen beýleki raýatlar bilen bilelikde şeker şuwunduruny ýygnamak üçin ekin meýdanlaryna iýerilýär. Azatlyk bilen adynyň efirde agdalmazlygy şert bilen söhbetdeş bolan polisiýa işgärleri, yerli häkimetleriň tutsaklary, pul jerimetiniň yerine owa hojalygy işlerine iş güýji hökmünde ulanmagy makul bilýänligini aýtdy. Tutulanlaryň köpüsinde jerime tölemek üçin madde serişdesi ýok. Azatlyň habarçylary odalky ýyllarda Mary vilayetinde şowundur ýygnamak işlerine alkogolizmden hem neşekeşlikden ejir çekýän we ýörüýte keselhanalarda saklanýan raýatlaryň gatnaşdyrylandygyny bellidi. Emma olaryň sözlerine görä neşekeşleriň hem arakkorlaryň arasynda gaçyp gutulýanlaryň köp bölmegi sebäpli şu olary işe çekmek gadagan edilipdir. Azatlyk radiosy Mary vilayetiniň administrasiýasy we polisiýasy bilen habarlaşmaga synanç tema resmi düşündürüş alyp bilmedi. Türkmenistanyň kanunçylygy mejburi däkmediň ulanylmagyny gadagan edýär. Muňa garamazdan häkimetler 10 ýyl bäri administrativ düzgün bozmalar üçin tutsak edilen raýatlary şeýle hem büdjet işgärlerini, mektep okuwçylaryny we studentlaryny ýurdun ekin meýdanlarynda işlemäge çekmek tejribesini giňden ulanyp gelýär. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary türkmen häkimetlerini öz kanunlaryny bozmakda ýygyderli günäkärlýär. Türkmen häkimetleri bolsa mejburi däkmet problemasyny resmi taýdan boyun almaýar. Bu aralykda maska düzgünligi bozanlygy üçin tutsak edilen raýatlar hem 1,5 ýyla golay wagt bäri owa hojalygy işlerine ýygyderli çekilýär. Türkmenistanda ilatdan hökmany maska dakynmak talaby 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň sapary wagtynda girdilipdi. Bellemeli ýeri şondan odal koronavirus pandemiýasynyň başyndan bäri ýurdun ilatyna maska dakynmak, dermanhanalara bolsa maska satmak gadagan edilipdi. Türkmen häkimetleri bu döwürde keseliň we ölümüň görülip eşidilmedik derejede köpelmegine garamazdan ýurtda koronavirus bilen kesellänleriň hiç biriniň hatawy alınmanlygyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmelerine görä Türkmenistanda koronavirusdan adından 25.000 adam ýogalypdyr. Lebap vilayatynyň häkimetleri bayramçylyklaryň öň ýanynda ardan et bolçulugyny döretmäge çalyşýar. Vilayatyň administrativ merkezi Türkmenabad şäheriniň bazarlarynda çäkli möçörde satyga çykarylýan et alyjylaryň ählisine ýetmeýär. Bu ýagdaý uly nowatlarda dawa jenjelleriň we ýakalaşyklaryň döremegine hem sebäp bolýar. Bu aralykda Lebaply owa ýaşaýjylarynyň ençemesi häkimetleriň ardan et söwdasyna degişli käbir maglumatlary Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä 10-njy dekabrda şäheriň Gök bazarynda we 1-nji etrapçasyndaky bazarda häkimetler tarapyndan ýörüýti 2 sany söwda tekçesi döredildi. Olarda döwletiň kesgitlen arzan bahasyndan ýagny 1 kilogramy 35 manatdan 20 malyň eti satyga çykaryldy. Et ýerden saat 7-de satylyp başlanýar we saat 8-de satylyp gutarýar. Et satyn almak isleýän adamlaryň sany juda köp. Ýöne ol aljylaryň hemmesine ýetmeýär. Her adam başyna 2
kilogram et satylyar diýip Nowata duran türkmen awatly ýaşaýjylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda dowam edýän azyk öpçünçligi bilen bagly problemalaryň arasynda hususy söwdada bahalar gymmat bolmagynda galýar. Häzirki wagt ýurdun dürli künjegindäki hususy söwda nokatlarynda etiň bahasy 65-100 manat aralygynda bahalanýar. Lewaply habarçymyz etiň söwdasyna her bazarda ondan gowrak polisiýa işgäriniň gödökçülük edýändigine, ýöne olaryň adamlaryň uly nowatlaryna köplenç gödökçülük edip bilmeýändigini hem aýtdy. Adamlar et ýetmän galmasyn diýip bir-birini itekleýär we dawa jenjel ýakalaşyk döreýär. Olar köplenç polisiýa işgärlerine hem boyun bolmaýarlar diýip türkmen awatly ýaşaýjy belledi. Ol eti saýlap satyn alma mümkinçiligiň ýokdugyny, söwda tekçesiniň öňüne baran aljylaryň eline bir plastik paketde 2 kilogram etin gowşurlandygyny hem sözüne goşdy. Arasy et satylmaýar, her alyja her hili et düşýär. Birine ayak, birine malyň iç bagry garlan et satylýar diýip türkmen awatly alyjy belledi. Türkmen awadyň bazarlarynda ardan bahadan etin satyga çykarylmagy hususy gassaplar tarapyndan satylýan etin hem arzanlamagyna getirdi. Habarçymyz häzirki wagt hususy söwdada 1 kilogram etin 60 manada çenli arzanlandygyny aýtdy. Bu aralykda Lewaply owa ýaşaýjylarynyň ençemesi häkimetleriň ardan et söwdasyna degişli käbir maglumatlary sebitdäki habarçymyza gurrun berdi. Kolhoz başlyklary owa ýaşaýjylary bilen gepleşik geçirýärler we mal satmakçy bolýan adamlar bilen ylalaşyk baglaşýarlar. Häkimetleriň tawşyrygy bilen baglaşylýan bu ylalaşyga laýyklykda owa ýaşaýjylary döwlete malyň her bir kilogramyny 35 manatdan satýar. Öz gezeginde döwlet bu owa ýaşaýjylaryna her mal üçin 1 tonna künjarany arzan bahadan satýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Lewaply owa ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Owa ýaşaýjylary häkimetler bilen özleriniň arasyndaky bu söwdanyň indi ençeme ýyl bäri dowam edýändigini hem aýtdylar. Bu söwda ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňýanynda bolup geçýär diýip Lewaply owa ýaşaýjysy sözüni jemledi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada Lewap vilayet häkimliginden we Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginden telefon arkaly goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü syrasynda söwda nokatlarynda adatdan daşary ardan azyk bolçulugyny wagtlaýyn döredýärler. Ýöne bu bolçuluk bayramçylygyň ideýany aradan aýrylýar. Türkmenistanda global pandemiýanyň fonunda hasta ýetileşen ykdysady kynçylyklar, işsizlik, azyk önümleriniň hususy söwdadaky gymmatçylygy we döwlet dukanlarynaky gytçylygy köp maşgalany subsidiýalenen azyk önümlerine garaşly goýýar. Häkimetler bu kynçylyklary, şol sanda azyk gymmatçylygyny we gytçylygyny resmi derejede boyun alman, ýygyderli ösüş sanlaryny getirýärler. Bu aralykda habarçymyz dollaryň gara bazardaky bahasynyň ýene aşaklandygyny habar berýär. 10 dekabrda 1 dollaryň alış çalış bahasy 19 manada çenli düşdi, ýöne şol güni gaýtadan ýokarlandy. 13 dekabrda 1 dollar 20 manat 80 teňe bahalanýar. Türkmenistanda 12 dekabrda halkara bitaraplyk güni. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 26 ýyllygy bellendi we 31 dekabrda täze ýyl bayramçylygy belleniler.